Her bir avtologda hükman bolan derman gutusyna nämeler bolmaly? Häzirki wagtda köp sürüjüler gysgaly ýagdaýda derman gutusyny satyn alýarlar we bu elbetde dogry karar. Emma oň içinde nämeleriň bolmalygyny bilýäňizmi? Türkmenistan avtologdaky derman gutusynyň düzümi resmi taýdan Saglyk goraýyş ministrliginiň 2019-njy ýylda kabul eden buýrugy bilen tasdiklanyldy. Oň içinde 16 görnüşli derman ferişdesi, agyryny peseldici analgin, ýürek agyry üçin valerianka dermany, ýot ergini ýa-da galamy, gowherli ýaşlyň ergini ýa-da galamy, üç ölçegdäki hasa sargylary, gan akmasyny saklamak üçin gysyjy rezin, leykoplaster we beýlekler bar. Bu diňe bir ýol gözegçisi üçin görkezilýän kagyz däler. Bu ýol şertlerini siziň ýa-da başga biriniň janyny halas edip biljek iň zerur ferişdeleriň toplumydyr. Degişli ferişdeleriň sanawyny mawy ekran arkaly size ýetirýär. Sizden bu sanawy suraty düşürip alyň we ýakynlaryňyz bilen paýlaşyp, sagdyn durmuş ýörelgelerini bilelikde eýeriň. Janyňyz sag, ýoluňyz ak bolsun.